Assalamu Atawatan TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atawatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanyna. Türkmenistan aviakompaniyasynda halkara gatnawlarda ýürüýte aksiýa. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesi maýy goýumlar çekmek boýunça forum geçirýär. Gvardiola Husanow geljekde güýçli futbolçy bolar. Messi 2025-nji ýyllaky ilkinji resmi golny geçirdi. 2025-nji ýylyň oktyabr aýynyň 25-ne çenli Türkmenistan aviakompaniyasy açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti tarapyndan aşagda agzalan halkara gatnawlara uçýan ýolagçylara uçýan güni doglan güni bilen gawat gelen ýagdaýyna ýürüýte aksiýanyň bardygyny habar berýär. Bu barada aviakompaniýanyň resmi saýtyndan habar berildi. Aşgabat Kuala Lumpur Aşgabat, Aşgabat Ho Chi Minh Aşgabat, Aşgabat Bangkok Aşgabat, Aşgabat London Aşgabat, Aşgabat Frankfurt Aşgabat, Aşgabat Milan Aşgabat. Ýürüýte aksiýadan peýdalanmak üçin Türkmenistanyň çägini ähli avia bilet satuw nokatlaryna ýüz tutup bilersiňiz. Öz doglan günüňizi Türkmenistan aviakompaniyasy açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti bilen hassa şadyan geçirmek mümkinçiligini elden gidirmäň. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesi şu ýylyň 18-nji martyny Türkmenistanyň geljegine maýy goýumlar IFT 2025 forumyny geçirmegi meýilleşdirýär. Habarda bellenşi ýaly bu uly gowrumly çäre maýy goýumçylary, telekeçiler we dowlet edaralarynyň wekillerini birleşdirmäge niýetlenenler. IFT 2025 forumy kompaniýalara geljegi uly tassamalary görkezmek, agtybarly hyzmatdaş tapmak we sewitde işe bölügi ösürmän geljegini aralyp maslahatlaşmak üçin ajaýyp mümkinçilik berýär. Forumyň çägini öňde barjak ykdysadyýetçileriň, telekeçileriň we dowlet edaralarynyň gatnaşmagyna gönümel çekişmeler, ýurdun ykdysadyýetiniň esasy pudoklaryna maýy goýum mümkinçilikleri bilen tanyşdyk. Halkara ara gatnaşaklaryny ýola goýmaga ýardam etjek ulgamlaýyn maslahatlar bolar. Hödürlenen tassamalary IFT 2025-nji resmi saýtynda ýerleşdiriler. Şeýle hem forumda görkeziler. Foruma gatnaşmak üçin forumyň resmi saýtynda hasap alınıp bilersiňiz. Angliýanyň Manchester City toparynyň ispan tälimçisi Josep Guardiola toparynyň düzümindäki Özbekistan futbolçy Abdukadir Husanowyň oýunyna uly kanagatlanma bildirdi. Ingliz toparynyň ýaş özbek goragçysy Husanowyň geljeginiň bardygyny belläen Guardiola bu barada şeýle diýdi. Bu ýigit geljekde uly futbolçy bolar. Biz öňde bu mümkinçiligi görýäris. Husanow pökkü bilen sowukkany çemeleşýär. Meýdançada örençil hereket etmek başarýar. Çözüt kabul etmek işini hem kemilleşdirmeli. Bu hem onuň ýaşy bilen baglanşyklydyr. Mälim bolýar Angliýanyň Manchester City topary özbek futbolçyny Fransanyň Lens toparyndan 50 million euro satyn aldy. Özbekistanyň futbolçy Ingliz topary bilen 2029-njy ýyla çenli şertnama baglaşdy. Ol öz toparynyň esasy duşuşuklaryny meýdança açykýar. Özbek futbolçynyň hasabyna geçirme bir golu bar. Gynansak da Angliýanyň Manchester City topary UEFA-nyň Çempionlar Ligasynyň play-off tapgyrynda Ispaniýanyň Real Madrid toparyna ýeňilip Ýewropanyň iň uly ýarşyndan çykdy. Umuman bu mövsümde Angliýanyň Manchester City topary Angliýanyň çempionatynda hem garaşlan netijäni berip bilmän çempionlukdan daşlaşdy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Inter Miami toparyna çykyş edýän Argentin ýyldyzy Lionel Messi 2025-nji ýyllaky ilkinji resmi golny geçirdi. Ol CONCACAF Çempionlar Kubogynyň duşuşygyna tapawutlandy. Bu ýarşyň çeklerini Inter Miami bilen Sporting Kansas City topary duşdy. Duşuşyň ýeki täk golny 37 ýaşyndaky Messi 56-njy minutda geçirdi. Duşuşyk -15 gradus sowuk howada geçirildi. Bu toparlaryň arasyndaky jogap duşuşy 26-njy fevralda Sporting Kansas City toparynyň meýdançasynda geçiriler. Inter Miami topary Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň MLS futbol çempionatynyň 1-nji tapgyryna 23-nji fevralda New York City topary bilen duşuşar. Ine mehriban müştaqlar, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna sizi ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanynda görüşýänçek hoşta bolun.